Lewawın kime zavodunda işgärler mejburi paýta ýygyna gatnaşdyrylýar we olardan öz ýerlerine hakyna adam tutmak üçin 20 manat möçberinde para talap edilýär diýip Adatlygyň bu welaýatdaky habarçysy habar berýär. Lewawyn kime zawodunda korrupsiýa açaçan möwjalýar. Zawodyň hünärmeni işgärlerden açaçan para soraýar. Ol muny ýaşyrywam duranok. Her işgärden günne 50 kilogram paýta ýygmak talap edilýär. Biz bu keshitlenen normany bir günde ýygyp ýetişmeýäris. Şonuň üçin geçen ýyllarda özümiz hakyna adam tutýardyk. Biz oňa 10 manat töleýärdik. Ýöne inne zawodyň hünärmeni muňa ruhsat berenok. Ol 50 kilogram paýta isleýän bolsaňyz onda maňa 20 manat beriň. Men size hakyna adam tuturyn diýär diýip agdalýan zawodyň atlandyrylmasyzlygyny soran bir işgäri Adatlygyň ýerli habarçysyna gürrüň berdi. Adatlyk radiosunda gürrüň edilýän hünärmeniň şahsiýeti baradaky anyk maglumatlar bolsa-da, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli onu köpçülige mälim etmekden saklanýar. Aýdylmagyna görä, eger işgärler öz başda hakyna adam tutan bolsa, onda bu hünärmen olary paýta meýdanlaryna goýbermeýär we munyň sebäpleri barada hem hiç şeýle düşündürüş bermeýär. Her gün zawoddan 200-300 çemesi adam mejburi paýta ýygyna gatnaşdyrylýar. Olaryň her birinden alynan 20 manadyň 10 manady hakyna tutulan adama berilýär. 10 manady bolsa öz jüýsüne galýar. Adatça mejburi paýta ýygymy 4 aý dowam edýär diýip zawodyň işgäri aýtdy. Ol häzirki wagt zawodda işiň tas düýünden durdulandygyny, işgärleriň ählisiniň diýen ýaly töleksiz zähmet ruhsatyna çykarlandygyny aýdyp, zawodda diňe ýokary wezipeli resmiýlerin galandygyny belläp sözüni jemledi. Şol Türkmenistanda adat bolşaly prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň ak paýta bermegi bilen paýta ýygymy mewsümine ahal Lewap we Mary welaýatlarynda 5-nji sentýabrda we Daşowuz welaýatynda 16-njy sentýabrda girişildi. Türkmen häkimetleri ýurduň kanunçylygynda mejburi zähmetin gadagan edilýändigini tekrarlasalar-da, döwlet budjetinden aýlyk alýan şol tanda aň bilim, saglygy saklaýyş, medeniýet we beýleki puwdaklaryň işgärleri inne onlarça ýyl bäri paýta ýygyna gatnaşmaga mejbur edilýärler. Döwlet işgärleri bellenen paýta meýdanlaryna uradylyp olar üçin adam başyna günnelik tawşyrmaly paýta plany hem kesitlenilýär. Käte paýta meýdanlary budjet işgärleriniň ýaşaýan ýerinden ýüzlerçe kilometr uzak aralykda bolup, olar paýta ýygyna bir aý çemesi wagtlyk ýatyrymlyk gitmeli bolýarlar. Şeýle-de adyk we ýol çykdyjylarynyň ählisini öz hasabyna çekmeli bolýarlar. Agyz suwy, sanitariýa şertleri köplenç üpçün edilmedi goýça meýdanlaryna gitmediligi üçin döwlet işgärleriniň aglabasy öz ýerine paýta planyny dolup biljek, etrapdyr owalarda işsizlikden kösenýän adamlary hakyna tutýarlar. Öz ornuna günlükçü tutup bilmeýän hünärmenler öz gönümel wezipelerinden boşadylyp paýta ýygymy döwri uzakly gününi goýça meýdanlarynda geçirmeli bolýarlar. Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolýan türkmenistanylar bellenilýän paýta planlaryndan ýüze urjak bolýanlaryň her dürli, şol sanda işden gowulmak ýaly haýwatlar bilen hem ýüzeýiz bolýandyklaryny gürrüň berýärler. Şol türkmen häkimetleri ýurt boýunça 1 milyon 50 000 tonna paýta hasylyny ýygnamagy göz öňünde tutýarlar. Onuň 207 000 tonnasyny Ahal welaýatynda, 230 000 tonnasyny Daşowuz welaýatynda, 300 000 tonnasyny Lewap welaýatynda, 313 000 tonnasyny Mary welaýatynda taýýarlamak maksat edinilýär.